Türkmenistanda yaramlılık möhleti geçen ýa-da geçip barýan ady haritlarynyň sewdasynyň öňüni almak boýunça resmi çäreler ýeterlik derejede geçirilmeýär. Tiýesine hatda döwlet dukanlarynda da satylýan haritlaryň ençemesiniň hili yaramazlaşýar. Bu ýagdaý ilatyň näýileligini güýçlendirýär. Türkmenawatda zaýlanan ady önümleriniň satylmagy bilen baglanyşykly dawalaryň ýüze çykýanlygyny Azatlygyň Libapdaky habarçysy 13-nji ýunda habar berdi. Onuň sözlerine görä yerli häkimetler döwlet dukanlarynyň satyjylaryny zaýlanan ýumurtkany satmaga mejbur edýärler. Bu satyjylaryň we şäher ilatynyň arasynda gahyr tolkunyna sebäp bolýar. Çüýren ýumurtkany soňky günlerde şäherdäki hökümet dukanlarynyň tekçelerinde has köp görmek bolýar. Mesele şeýle bir çynlyky welin, alyjylar ýumurtkany satyn almazdan ozal baharlamaga mejbur bolýarlar we önümleri satyn almakdan düýünden ýüze urup gaýdarlar. Dip habarçymyz 13-nji ýunda gurrun berdi. Soňky hepdelerde paýtagtda we vilayet merkezlerinde towuk ýumurtkasy birden arzan bahadan satywa çykaryldy. Sewda resmileri we bazar satyjylary adatça gyt hasaplanýan bu haridyň bol sewdasynyň birden ýola goýulmagynyň sebäbini onuň yaramlylyk möhletiniň geçip barýanlygy bilen düşündirdiler. Soňky günlerde Aşgabatyň bazarlarynda ýumurtka adaty bahasyndan 4 esse arzan satyldy. Şeýle-de habarçylar arzan bahadan satylan ýumurtkanyň esli böleginiň zaýlanan bolup çykanlygyny habar berdiler. Türkmenawatyň döwlet dukanlarynyň satyjylary häkimetleriň zaýlanan ýumurtkany sattyrma üçin özlerine batyş edýänligini gurrun berdiler. Azatlyk bilen anonim gürleşen satyjylaryň biri ýumurtkany satmakdan ýüz öwren dukanlara ýeňillikli diýilip arzanrak bahadan satmak üçin getirilýän başga haritlaryň şol sanda towuk buğdunyň berilmejektigi duýdurylypdyr. Şäheriň döwlet dukanlarynyň biriniň satyjysynyň anonimlik şerti bilen gurrun bermegine görä dukana getirilen 150 kilograma golay towuk buğdunyň ýany bilen 1000 sany ýumurtkany satmak hem talap edilipdir. Emma satyjylaryň köpüsi zaýlanan ýumurtkany satmakdan ýüz öwrýärler. Ilatyň satyn alyş güýji onsydan pes ýokary hili önümler köpçülüge ýeteri däl wagtyna olara zaýlanan önümleri mejburlyk bilen satmak kyn ýagdaýy hasam agyrlaşdyrýar. Pes hili önümler satmak müşterilerin bize önümini gaçyrýar we awraya ziyan ýetirýär. Dip döwlet dukanynyň işgäri aýtdy. Döwlet eýçiligindäki dukanlaryň satyjylary özleriniň hökümetiň siýasatynyň nägilidigini aýdýarlar. Şeýle bolsa habarçymyz bilen gürleşen satyjylaryň käbiri ýokardan edilýän buýrugy ýerine ýetirmäge borçludygyny belliýärler. Türkmenawatda möhleti geçen ýumurtka sewdasy bilen baglylykda vilayatyň sewda resmiýetlerinden we Türkmenistanyň sewda ministrliginden resmi görnüşde maglumat alyp bolmady. Türkmenistanyň alyjylar ýagdaýdan nägile bolýarlar we zaýlanan önümleriň soňky döwürde satywda has köp duş gelýänligini aýdýarlar. Döwlet dukanlaryny ady önümleriniň hili yaramazlaşýar. Bu adamlaryň saglygyny howp salýar. Hökümetiň özi zäherler welirmek niýeti bar ýaly. Eýem bütün vilayet zaýlanan ýumurtkanyň satylýanlygyndan habarly. Dip Türkmenawatyň ýaşaýjysy aýtdy.